Инне eşitliğe Так, ну по-моему, все. söyleme. Слово вам. Теперь спокойно начинайте и продолжайте. Удачи Spasiba вам. Rüçün arasında Gurbanova özüle söz vermeli Wodrslima geçemizde aytsak açarsın da he? Açıp veren Gurvanov özel Şubat derdi mi? Ol çatı giriye ha oşa Wodrslim boyunça yine de alan neticesi var. Üçüncü heptesini tamamla o tür şoňa da yine de söz veresimiz gelýär. Iň Kulağa soňragyn çatın Wodrslima sınıflarında da. geçemizdi. Girer duýdurdum men. Хорошо. Häzir biz bir ýarym sagat Nasiba doktor bilen bile informasiýa bersek. Все, хорошо. Удачи вам вебинара. Tamam. Всё, я на Onda связи. Nasiba Jumaýewaňyň sesini açyk goýursuňuz da şeýlemi? Açık dur anyway. Всё, İkinci de açık spasiba, durarlar. minnettar. Tamam. Hemmäňize minnettar. Mehribanlar, häzirine ýöne fobiýa, ýöne defitsit we Wodrslin programmamyzy barada ýene de goşmaça informasiýa beresimiz gelýär. Eger de ruçka depteriňiz bolsa ýazsaňyz özüňiz üçin bellek goýsaňyz gowy bolar, minnettar bolarys. Häzir ýod barada, ýoduň biziň organizmimizde ähmiýeti barada, ýöne defitsitiň alamatlary barada biziň brilliant halypamyz Nasiba Jumaýewa söz beresim gelýär. Nasibam gowumy ýagdaýlaryňyz siz bärdimi? Salam. Salam, goýmysyňyz Allah. Men görüp durum sizi. Özbegistana Eşitýän. gitmäkäňiz sizden gymmatly maglumatlary alyp galasymyz gelýär, öwrenesimiz gelýär. Şoň üçin şuň sizi tuttuk. Nesip bolsa ertel Özbegistan'a da sagaman gidin, sagaman barın, işiňiz rowaç bolsun. Özbegistan tutuş verteri kampaniýasynyň önümlerini bilen haladinliklerini doldurup gaýdyň. Size söz beresim gelýär. Sağ olun. Halypamyz. Ene baýgylyjywa sağ olun, minnettar. Ene menem şu gün şol biziň temamyz näme? Biziň temamyz esasy bize ýod näme üçin gerek? Ýod ýetmeşliginde nämeler dörep bilýär? Bu ýoda fobiýa näme? Biziň Wodrslin programmamyzyň esasy, manysy nämeden ibarat? Esasy manysy ýod ýetmeşligi, ýod üçünçiligi bilen organizm arasalap bolýar. Şolar barada aýdasymyz gelýär. Indi birazjyk ýodumyzyň organizm üçin edýän işleri. Biz ine 13-nji 8-nji asyrlardan bäri köp alymlaryň aýtmagyna görä Orta Aziýada ýanky döwletlerinde Kitayda, Ýaponiýada, Koreýada, Vietnam, Filipinalarda şu esasy ýoda üns berenligi üçin medisinasynda hem laminariýa bilen fokus girizilýär, ýoda baý ösümligi medisina goşýarlar. Şonda diye täze çağda olan wagtynda uje şoň ejesine laminariýadan diye görnokma görnok diýip näme ýazylýar. Eşitilýärmi? Да, Гүлчехрам, и видно, и слышно. Мен слайд тоýdum, şo görnýärmi diýip soradym. Aha. Şol görnýär. Indi şol 8-nji asyrlarda ýanky Aziýa döwletlerinde Kitayda, Ýaponiýa, Filipinalarda ýanky ýod ýetmeşligi bolan sebäpli medisinada girizýärler. Indi biz näme? Häzir şo soňra medisina girden wagtyda şo çağa dowulan wagtynda ene şo enesine derejik şo ýerde diye laminariýa, çyg laminariýany iýdirýär diye çağasyny abakaşyon ýanky ýoddan imitlendirmek üçin süýd arkaly ýod bermek üçin makro mikro elementlere baý bolan üçin şonu iýdirýär diye. Ondan soň şo 13-nji asyrlarda Kitayda da ýörüte prikaz çykýar. Her bir adamyň saglygyny dikeltmek üçin diye laminariýa ösümligi hökmany suratda iýmeli. Şonu ukaz hökmünde çykarylýar. Şol iýmese diye nakazaniýa edilýän eken. 13-nji asyrdaky bolan zatlar şular. Indi biz üns berip seretsek Ýaponiýa döwleti Ýaponiýa döwleti her bir iýen iýmeti, her bir любой bir taýarlanýan zatlary обязательно morskoy wodrslер bardyr, arasynda morskoy önümi ýerler. Şo taýda more produktlary kän iýe. Okinawa ostrowy bilseňiz Ýaponiýada ýerleşýär.
şolar diye Dalgajitsel, olaryň şu Okinawa ostrowy diye primерно 500 adam yerleşýär, ýa-ni 500 adam yerleşýär. 500 adamyň ýaşy näçe diýip sorasaňyz 100 ýaş. Iň pes ýaşy 100 ýaş ekeni. Olam diye olarym gyzyklanyp görseň, ýa-ni olaryň iýen iýmeti näme? Laminaria, esasy laminaria fokus more produktalar iýeni üçin gündelik durmuşunda ýod önümlerini köp iýenligi üçin şu wozrustda, уже iň pes wozrustda 100 ýaş berýän ekenler. Indi biziň organizmimizde ýod häzir üns berýän bolsaňyz köp adamlarda lüboy bir ýerden ýa lüboy bir adamdan sorasaňyz näme bir zat wapros berseň, ay meniň vitamin D ýetişemok diýe, ay meniň kalsium ýetişenok diýe, ay meniň selenim ýetişenok diýe, ay meniň kalium ýetişenok diýe, ýa ýüregim oňýaly muňýaly diýip her türlü özlerine diagnoz goýýarlar. Emma ýod barada hiç kim pikirlenenok. 21-nji asyryň nämesi defitsiti bu. Ýod biziň organizmimiz üçin ähli geçen biohimik reaksiýalarymyz üçin gerek. Ýöne ol barada hiç kim pikirlenen ýok. Şonuň üçin men aýdasym gelýär, köp adamlaryň waprosy bar. Şo soraglarynda birinji berýän soragy, ay men diýe meniň ýodum kän diýe, şoň üçin iýmek bolanok maňa diýip şu önümleri aýtdy da. Yodafobiya bu. Başgaça aýdylanda yodafobiya diýiler. Yodafobiya diýmek ýod, понятно ýod, fobiya gorkmaklyk. Ýa-ni şol adam gorkýar, şol ýodum kän iýsem diýe başga bir keseller ýüze çykarmyka diýip näme gorkup başlaýar. 20-nji 30-njy ýyllarda ýod ýetmezçiligi üçin şol ýodlary, duzlary ýodlaşdyryp başlaýarlar. Köp döwletlerde şo duzyň içine ýod salyp başlaýarlar. Soňra olan bolsam nähil täsir edýär? Şo organizmi ýod bilen baýlaşdyrjak bolýarlar da. Olan bolsam organizma ters täsir edýär. Şonuň üçin köp adamlar şo ýoddan gorkýar, ýod köp iýsem men diýe zyýanly täsir gazanaryn ýa başga bir kesele uçuraryn diýip näme etýärler. Pikirinde bolýar. Ol bolsam biziň ýodumyzda, napример, organisk ýod bilen sintetik ýodyň tapawudy bar. Organisk ýod bolanda nähili ýod bolýar bu? Organisk bolanda organik ýod bu esasan ösümlikden alınan ýodlara değişli. Ösümlik ýa-ni biziň häzirki kompaniýamyz, Vertere kompaniýamyzyň ösümligi laminaria bilen fokustan alınan ösümligimizde Karol Koroleva rasteni esasy birinji ýerde durýar. Ýod boýunça düzümündäki ýodyň mukdarynyň köplügi boýunça birinji ýerde durýar. Şonuň üçin bu ösümlikden organiski tapawudy organizme düşen badyna organiski ýod nähili häsiýetli birazjyk medisinski aýdyp bereýin. Ağız boşluğuna düşen wagtynda organiski ýod hiç kaçan siňenok, ağız boşluğuna gelýär, gyzyloýdak aşgazanda ol siňenok gelýärden içege düşe, içegeden bagyra barýar. Bagyra baran wagtynda vena porta arkaly ol düşeninde soňra şo taýda fermentleriň täsirinde şo taýda ferment kesýär, ýa-ni ýodu kesýärden ştavidna железа berýär. Ştavidna железа berilen wagtynda ýod minus diýilýär oňa. Ol bolsam galkan şekilli mäze berilen wagtynda o taýdadam selen saklayan fermentin täsirinde ýa-ni ýod plusa öwrilýär. O taýda L-tirazin diýilen aminokislota bar. Şol aminokislotanyň üstüne ýa-ni ýod plus oturýar. Ondan soň bizde näme döret? T4 we T3 gormonlary döreýär. Ne organiski ýod bolanda bol sintetik ýollar bilen alınıp, ýa-ni organizme düşen badyna ol sorulyp başlaýar. Sorulyp başlan wagtynda uje ağız boşluğundan sorulyp başlaýar da. Ağız boşluğunda gyzyloýdakda aşgazanda sorulýardanım. Ýa-ni dargama proseslary böwregiň üstü bilen çykarylýar. Şonda birazjyk toksiçni täsir edip bilýär. Eger şo dozasy ýokary bolsa-dam, pes bolsa-dam şo sintetik ýodyň tapawudy şol. Birazjyk
ziyanlı täsir edip bilýär. Indi bizim ýan iýmitimiz näme? Vertere kompaniýasy bize plazma tehnologiýa arkaly organisk ýodumuzy 95-97% edip näme siňeriýaly edip organizma berdi. Ýanky aýdan fermentlerim, tsink saklayan ferment, selen saklayan fermentlerim hem näme biziň laminariýa bilen fokus ösümliklerimizde bar. Ol biz addelni onu selen içmek gerek däl ýa vitamin ýanky tsink içmek gerek däl. Ol organika ýagdaýynda biz oja organizma düşse hemme edilmeli işler edilip gidileberýär. Indi ýod ýetmezçiliginde ýod biziň organizmimiz üçün nähili ehmiýeti bar. Esasy biz häzir aýtýas, galkan şekerli mäziň ýanky hipotireoz, hipertireozy liçtediýä diýäs. Apoptoz kletki bu medisinski apoptoz kletki diýmek ýanky gibel kletki belli bir ýaşyna gelende her bir biziň özümiziň öjüklerimiz bar. Naprimер, gan öjükler belli bir derejede belli bir günden soň özü uje dargamaly. Şo apoptoz kletki diýilýär. Şo zatlara da jogap berýär. Ondan başga da ýod biziň organizmimize onka kletkalary blokirleýär. Şo onkologiýa bolmagyň öňüne alýa. Bolmadyk bolsaň şunu içilen organisk ýod içip ýören wagtynda profilaktik doza şo onka kletkalaryň blokirleýär. Hiç hili size ziyanly täsir edenok. Ondan başga da ýod biziň organizmimize düşen wagtynda ýanky biziň ATF energiýa çeşmesi hemmämiz näme diýes mitohondriýa hemmäňiz düşünýänsiňiz, düşünmedikleri üçin bu bizi ATF ýanky mitohondriýalar biziň energiýamyz, energiýa stansiyamyz. Şo mitohondriýalar üçin hem şolaryň funksiýasynyň dogry işlemek üçin hem hökman suratda bize organisk ýod gerek. Organisk ýod ondan başgadan sahyryň diabetlerde insuliniň peselmegine ýanky glukozany, ine glukoza medik däler üçin düşündiresim gelýär-de. Glukoza organizme düşen wagtynda ol kletka girip bilmen ganyň üstü bilen peşewe ganyň üstü bilen ganyň içinde aýlanyp ýörýär. Başga kletkalara girmele, glukoza kak poложено biziň kletkamyza girmele, girmeýär. Şol ýod biziň şol funksiýany ýanky insuliniň etýän işine kömek edip ýanky elinden tutan ýaly tutýadan ýanky glukozany kletkanyň içine girizýär. Şoň üçin sahyr diabetler üçin hem has gowy täsiri bardyr. Ondan başga da sintez belka ýanky belogyň sintezlenmegi üçin bize ýod gerek hökman suratda. Ýod belogyň sintezlenmegi diýilende biziň wes organizmimiz nämeden durýar? Belokdan. Kelle beynimizden başlap myşsalarymız, içki organlarymyzyň myşsalary ähli zat üçin hem guruluş funksiyasy üçin belok gerek. Belogyň funksionirlenmegi üçin hem ýod gerek bizde organizma. Onda da nähili ýod, organisk ýod. Ol ýod поддерживает иммунитет, ýanky immun sistemamyzyň göterilmegine, ýokarlanmagyna kömek etýär ýodyň bolmagy. Ondan başga da ýanky antiseptik täsiri bar. Antiseptik täsiri bolanda ýanky patogen mikroplara garşy, bakteriýalara garşy, viruslara garşy, griboklara garşy täsiri bar organizmde. Şeýle aýdy berseň, ýodyň biziň organizmimize gerekçiligi, funksiyasy ören beýik. Ol diňe bir şitowidna железамyza biziň galkan şekerli mäzimize gerek däl bütün organizmimiziň ähli funksiýalaryna gatnaşýar. Ýanky sanap geçen funksiýalara gatnaşýar. Ondan başga da hem şonky gormonal fonumyza gatnaşýar. Yumurtkalyklarda, ýaýşniklarda estrogen gormonlaryň, testosteron gormonlarynyň bölüp çykyşmagy üçin, hipofiz kelle beynimiz üçin gerek esasanda. Ondan başga da hem radiasiýa häzirki günde bizde näme etýäs? Ýanky gadjetlary kän ulanýas. Gadjetler bolanda ýanky elimizde telefonumuz bar, öýümizde televizorumuz bar. Hudaýa şükür hemmäniň öýünde uludan uly televizor bar, dogry dälmi? Mobilni telefondan başga da prostoy telefonam göterýärler. Ondan başga da mikrovolnovkalar bar. Ähli toka sokulýan zatlardan bizde näme? Radiasiýa gündelik mukdarda alyp dururuz. Şol radioaktiv
täsiri peseltmek üçin hem biziň organizmimize gündäki mukdarda ýod düşüp durmaly. Ýod biziň organizmimize näçe mukdarda gerek? Şeýle alanda wozyň şu wagta çelli aýdan muktary 150 sanap geçen zatlarımda 150-200 mikrogrammam yetişmeýär. Sebäbi biziň organizmimize näme gerek? Ondan has köp ýod gerek. Ýanky aýdyşym ýaly organiski ýod o siziň organizminize düşen wagty fermentleriň täsirinde dargap ýanky soň içege arkaly daşary çykarýar, size hiç hili ziyan edenok. Şonuň üçin bize gündelik mukdarda Japonski dozany alsaň 30.000-35.000 mikrogramma ýoda çelle ulanyp bilýäs. Ýöne şonu podдерживающий görnüşinde ýanky 150-200 mikrogram. Näme diýile keseliň öňüni almak üçinmi? Aýdylýar. Profilaktiski dozada 150'den 200'e çelle. Atak şeýle ýokary dozada alanda da size hiç hili ziyany ýok. Häzirki dörde miraboy katastrofa ýanky bütün dünýäniň aýdylmagy boýunça pandemiýa ýoda defitsit. Şonuň içinde birinji uçur biziň galkan şekilli mäzimiz ejir çekýär. Onda olsa şo 655 milyard adamlar ejir çekýär. 2 milyard adamlar ýanky уже zona riskda diýär. Umstunda atstalyst ýanky şol ýod ýetmezçiligiň täsirinde näçe adamlar, näçe çağlar diýe umstunda atstaly dowulýar diýe. Şoňa şu häzirki statistikasy boýunça 43 000 milyard adam şu umstunda atstalydan ejir çekýän eken. Olaryň arasynda çağlar 650 000 adam ejir çekýär. Şeýle statistikalar bizde has gün-günden ýokarlanyp otyr. Ol hem näme ýanky 21-nji asyrda bizde şo ýod defitsite üns bermezlik. Häzir inde şol üns berýän bolsaňyz viruslar, bakteriýalar, ähli beýleki griboklar öz görnüşini, ştamyny ütkedip, uje hiç hili täsir edenok. Immun sistemamyz peselip barýar. Şoň netijesinde bize ýod ýetmezçilik bolanda şol ejir çekýäs. Ýanky viruslara garşy göreşip bilemizok, bakteriýalara garşy göreşip bilemizok, griboklara garşy göreşip bilemizok. Şonuň üçin şol mene Anatoliy Anatoliyevич Hitrova sağ olsun aýdasym gelýär. Şol Water Slim programmasyny çykaran üçin. Sebäbi şu Water Slim programmasynda ýanky sanalyp geçilen köp keseller, köp düşünüp bolmayan kesellere ýanky şolardan toksinlerini ayırmak üçin, organizmini azzarawlyk etmek üçin, detoks etmek üçin şolar Water Slim ýod bilen baýlaşdyrylyp organizmi ýanky içilen smuzilerinde, gellerinde ýodu kän bolan üçin şol arkaly organizmi arasalap bolýar. Şonuň üçin şol 3 hepdeden ibarat, 3-nji hepdesinde dem häzir 1-2 sany gyzlarymyz bar, öz rezultatlaryny aýdarlar prezentasiýamyzyň soňunda. Soň Eneş Halypamov size söz veresim gelýär. Şol galagenler barada birazjyk düşündirseňiz. Ýodyň ýetmezçiliginde. Minnettar. Nasiba Jumayewa gaty gymmatly informasiýalar berdiňiz. Sizi mudama dinlemek gyzykly hem informatiwny. Bizine şu ýod defitsit 21-nji asyryň esasy bir aktualny temalar bolup durýar we ýod defitsiti ýene nämeler sebäp bolup bilýär. Şo barada maglumat beretimiz gelýär. Sebäbi ol o zatlar biz günlük durmuşymyzda duşup durýar. Şeýle galagenler var, ftor, hlor, brom. Olar bu galagenler ýodyň atom molekulyar massasy bilen we fiziki, himiki häsiýetleri bilen meňzeş bolan soň
Haçan organizm ýoda defisitde ýaşan wagtyny ýanky häsiýetleri meňzeş bolan soň galkan şekilli mäziň reseptorlaryna we üýjüklemede reseptorlaryna baryp oturýar. Egerde biz ýoda defisit ýagdaýdan çyksak, meselem vertere öňümlemede iýip organizmimiz ýod bilen üpçün edip dursak, ýanky reseptorlar уже занят bolýardy. Bu galagenler organizmimizden уже özü естественным путём çykyp gitýär. Bu galagenler näme-de bolýarky? Bu galagenler esasy aýdyp geçesim gelýär. Bizim günnelik ulanýan nämämizde zubnoy pastalamyzda, suwda, kraskalarda, ak çörükde, esasy ak bulko çörük öňümlerini köp duşýar. Şonuň üçin biz ýoda defisitde gelen ýagdaýymyzda bu galagenler ýanky aýdyşymyz ýaly reseptorlara oturýarlardy. Ýanky bizi soňraky çiş keselleri, kistalary, anemiýalary ýüze çykarmakda we beýleki agyr keselleri ýüze çykmagyna sebäp bolup ýanky riski köpeldip durýarlar. Şonuň üçin bizde ine häzir Wodroslim programmamyzda detoks programmany biz dowam etýäs. Nasiba Jumaýewa uly minnetdarlygym bildirýän bile. Sebäbi men özümem 7 kilo aýerdym. Biziň toporlamyzda giren gyýdlarda ine bärik gelýärler ofisa bolan 5 kilo minimum 6 kilo aýran gyýdlary şeýle owadanlaşýarlar. Nasiba Jumaýewa men minnetdarlygym bildirýän bile. Sebäbi biziň vertere kompaniýamyzyň gyýdlary, oglanlary gün-günden owadanlaşýar, gün-günden ýanky galagenlerden, radiasiýadan arassalanýarlar, sagdynlaşýarlar, ömürleri uzalýar, ýüzleri tämizlenýär. Näçe san rezultatlar görýän ol şoňa begenýän we Wodroslim programmany ýürütýäniň üçin uly minnetdarlyk bildirýän bile. We şu Wodroslim programmada da bizde ýene-de netije alýan gyýdlamyz kän. Häzir şolaň biri biziň Sapfir liderimiz Gurbanowa söz berýän bile. Şol ýene-de doполнительный 3-nji hepden tamamlap barýar we ýene-de gowy netijeler alyp gelýär. Şoň üçin şoňa söz berýän gelýär uşan eger açsaňyz. Rövşen. Häzir men Rövşen dinleýän. Слушаю вас. Şol ýanky Gurbanowa söz berýän gelýär, şonu açsaňyz. Так, Гурбанова, Гурбан Gözel. O şol Wodroslim programmamyzda netije alyp oturdy ýene-de. Гурбан Gözel'in dopusky bar, keň gurulap biler. Mikrofonuňyzy açaýyn. O aça. Tak, interneti doňdoýjan ene bay. Açmadymyka häzir garaşyp göreli? Oňa çelli men ýene birazjyk doполнять etjek zatlarym bar. Onu sizin açıp koysanız, Indi sereden häzirki döwürde kimi garasaňyz gyş aýy hasam köp bolýar. Ýanky dyz agryk, bil agryk, gryja çykdy diýe, dyzymda problemam bar diýe. Şunuň ýaly problemalar ähli adamlarda ýüze çykýar. Daşy Wodroslim programma giren köp gyzlarymyz, oglanlarymyz şu ikinji hepdesinde bilim agrydy, dyzym agrydy, hareket etsem ağrıya diýip şoň ýaly jalyflar etdi. Bul näme üçin şoň ýaly jalyf edenleriniň sebäbini düşündiresim gelýär. Biziň parasitoidny jelezamyzda parat gormon öndürilýär. Ýanky parat gormonuň homeostazy bozulan wagtynda kalsiy çalşyk bozulýar. Kalsiy çalşyk bozulan wagtynda biziň her bir öýjümize kalsiy gerek. Kalsiy girip bilen ok. Kalsiýnyň homeostazy bozulýar. Oňa da gelýärdanım, imni kalsiy çalşygy üçin bize organiski ýod gerek hökman suratda. Parat gormonuň homeostazyny dikeltmek üçin hökman suratda organiski ýod gerek.
Ünüs berýän bolsaňyz şol chatda köp gyzlar bardyr bärde, özlerinde duýup aýdan gyzlarymyz bar. 2-3 günden soň aýryldy diýe. Sebäbi olaryň organizmindäki parat gormonlar sazlaşyp başlady. Galkan şekerli mäzine yod yeterlikli mukdarda barıp başlaýar. Ýanky siziň belläp geçişiňiz ýaly, ýanky galagenler bara, ftor, hlor, brom, yod ählisi ýankylar galkan şekerli mäziň ýodyň ornuny tutup oturany üçin olar uje detoks edip başlaýar. Detoks edip başlanda şolar ýanky alginatlaryň täsirinde çykyp başlaýar. Çykýadanım organiski yod yerine barıp durýar. Ondan soň uje parat gormonyň sazlaşygy gowlaşýar. Şonuň üçin şularda ikinji hepdesinde, uje birinji hepdesinde şol jalyplar boldy. Şonu aýdasym gelýär. Şo dyz agryk, bil agryk, ýene de aýlanyp näme gelýäs? Yod ýetmezçiligine gelýäs. Şol biziň organizmimiz nämeden durýar? Ähli organizmimiziň biohimiki hadisalary hemmesem yod bilen bağlanışykly. Şonu aýdasym gelýär. Nasiba Jumaýewa, minnettar informasiýaňa. Şol informasiýany daşy bilen bilem zoktuk, minnettar. Hemem näme goşasym gelýär? Bizde şu galagenler barada aýdasym gelýär, zäherlenmeler barada. Häzir inha köp parikmaherler, manikürşitseler we beýleki näme renk berjine avtomehaniklarmy ya ýanky parnik ekýän teplice ösürýän adamlarken şolaryň parikmaherler näme keratinowy wypрямление волос ya saç boýawlar işleýärler, şolarda agyr metal duzlary bar ahyryn, olar şo химикат bilen вдыхать etýärler. Olar şo поверхность, площадь большая, вдыхаемая, bir zona däl, уже demalş ýollaryny girip durşa agyr metal duzlary, elleýärler, ýuwýarlar saçlary, ya manikürçseler, dyrnagy baryna piliz etýärler, demalýarlar, daja maskal bolanlaryna da ýanky lak, şylak, şo zatlaryň özüm agyr metal duzlary, ya ýene teplice ösürýän adamlar bar, kän şowat işgärler bar, içinde işleýän şolar we awy näme ýanky gerbisidler, pestisitler sepýärler ya azot ulanýarlar şo taýda eýam şolar bilen wdyhać etýärler şeýlemi kömeli ekýän tepliceler, pomidor, hyar ekýänler bar ya ukrop, petrushka, göýönümler ekýänler bar. Ondan başga maşinler, pakraskalar bar. Dürlü häzirki wagtda önümçilik, polietilen bolsun, lüboy önümçilikde häzir ýanky agyr metal duzlary, pestisitler, gerbisidler goşulan yerler kän ýaýny ýanky agzalan näme işlerde işleýän gyz gelinemiz kän ýaýny tikinçilerde, mata önümler, dokmalarda, tozan fabriklarda, dokma fabriklarda özleri maýtýan maskal işleýär solunum demalyp bilen oklaryny men özüm wraç bolup işleýärken bizde dokma kombinaty bardy, şonu ýanymyzda şo taýdan gelýän ýaşajyk gyzlar mekde oturup işe ýerler. Uje 2-3 ýyl bolmaka şo dokma kombinatlarda allergik astmatoidny komponentli adyşkaly gelýärler. Ýerler otursa köp gelýän näsaglar şol dokma tekstil kombinatlarda işleýärler. Şo aparat şeýdip gümpülledip işläp durka şo hatça wytышкада wady türk nemeler bolandy dokma kombinatlar bolandy wytышкасы gaýtym şo sorony tozony gallerýan ekenler we maýdajyk dokma matalaryň bölüçüklerini howada gallerýada ýanky ennamlaryny turýar, dyhaçylyny ýollary, agyz ýollary, gloklarynyň içi bilen organizma düşüp soňra wagtda astmatoidny komponentli ýanky allergik astma getirýär. We şolar gelecekde uje soňra waka bronhial asmaýal agyr autoimmun kesellerini sebäbar bolup galýarlar soňra wagtlarda şol gaty agyr bolýar. Şoň üçin şolar ýaly adamlara da bizde ine Hudaýa şükür hormatly biziň halifamyz Artyk Muradow biz Türkmenistana nähil gowy iýmit getirdi. Iýmitiň üstülen şunu gaty men üns bermeňizi haýyş etýän iýmit sintetik derman näl ya kimikat del, biodobavka da del. Iýmitiň üstülen bizde şu ýankyýalyk zatlardan
Birinci ýa-da diýe girdi jem diýip içine oturyp interneti. Gurban ödül 5 minut çıkarışın yankı himik ağır metal duzları, himik elementleri, sintetik elementleri bizim organizmimizden естественным putем natural görünüşünü, imit görünüşünü çıkarmak biz için nähil ulu derece sebäbi biz hemmemiz dermandan köpüýümüz ýadadyk, mene ýadadım. Şoň üçin men artık halipamyza gaty minnetdar. Biz ýene bir gezek öz organizmimizi hem detoks etýäs, gözüňize getirin imitiň üstü bilen, alginatlaryň üstü bilen, Vertera kompaniýasynyň önümleri bilen hem de 140 makro mikro element alýas, hem ýod alýas, gözüňize getirin. Biz şu wagt Vertera önümlerini imeýän bolsak, nähili bolardy? Köpüýümüz eýem hipotireoza düşüp, zowup keteli. Biz eýem köpüýümüz L-tiroksin gormonu geçirdik, çağılamyz geçirdi. Biz bolsa şeýle uly mümkinçilikler waka, şol imitiň üstü bilen biz özümizi berkitsek nähili gowy. Şoň üçin şolar ýaly yerlerde işleýän adamlara biz öz Vertera önümlemede hükman maslahat vermeli we Wodroslim programma salmaly. Sebäbi Wodroslim programmaň maksady näme? Wodroslim programmaň maksady iminni bizim organizmimizni, içegelimizi, dokumulumuzy, bagyrymyzy oturun ýanky ağır metal duzlary, radiasiýany, radioizotoplary, ýanky himiki, sintetiki elementleri, parazitleri, gribokları çıkarmak, imitiň üstü bilen çıkarmak. Ana maksadymyz şol we köprek suw içip şolary organizmden arasalamak. Şoň üçin artık halipamyza Anatoliy Hitrowa köp minnetdarlygymı ýene bir edek bildiresim gelýär. Hemme Vertera kompaniýasynyň partnerlerini minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Sebäbi Vertera kompaniýasynyň partnerleri beýleki Vertera girmedik adamlardan ýa-da şu önümler imedik adamlardan hoştaýdanam ösenýek organizmlerim 10 ýaş ýaşaryp nesip bolsa bular has owadanlaşyp has uzak ýaşajaklaryna 100% men güwä geçetim gelýär. Sebäbi biz Verterada häzir bolsa Gurban Özel çata goşully, biz Gurban Özele söz bersek, öz netijeleri bilen ýene-de Gurban Özel bizi beğenirse. Gurban Guppuş, sen saňa söz berýän. Salam, hemmeňize oňatmasaňyz gowmya daýlaňyz. Men şeýle Wodroslim programmasynyň 21 gün detoks programmasyna girenme öğrenbegenýän men 3-nji hepdesinde şu wagt özümde gaty üýtgeşmeler, gaty gowy duýgular, gaty gowy özgörmeler bolup geçdi. Ine kileme 14 günüň dowamyna 9 kilo aýyrdym. Men agrammalygymy, ýani men Ajreliýadan ezir çekýädim-de, özümde şol agrammalygy 9 kilony men hiç wagt hiç ilek ýol bilen edemde de aýyra bilmedim. Ýöne şu programma goşulyp, detoks programmasyny smuzyny kabul edip, hemme gerekli Nasiba doktoryň, Enes doktoryň aýdyşýarak hemme gerekli önümleri ýerbe ýer edip ikinji hepdämem tamamlap 3-nji hepdäge geçdim. Ondan daşary men hipertonikdim, dawleniýam ölçäp dur, dawleniýa derman atanmak, ýöne dawleniýam normal geldi. Sebäbi organizmdaky atsoklar toksinden gitmegi bile böwreklüm, gan aýlanýy damarlam gowy işläp başlan bolmaly. Men hipotireozdan Enes doktor bilen Nasiba doktor dogry aýtdy, ýod ýetmezçiliginden men asly hipotireozdym, L-tiroksinimi goýdum. Men iň esasat allergiýam mady bokurdakda imitdi, siňdiriş ýollaryny bokurdagym giýjäp, gözüm ýaşaryp, hiç ile şo proseslerge çykardym. Biram ýöreğimde haşlap, inni ofisa baramda lesnesadan ýöreýän, özüm beginjime ýöräsim gelýärdi. Haşlamam aýyrly, berlemem aýyrly, agyr derliýädim. Ennamdan agyr duzlar zatlar ýöň elbetde madda çarşyk gowulman, ýüzümde gara toçkalar, poralar bady, ýüzüm tekillenip nurlanypdyr. Daşymdan feredip balez etýänden hemmesine tawurtan aýtýan şeýle meni ruhlandyrýarlar, maňa gowy baha berýärler. Men olar şeýle buýsanyp hasam gowy netijeleri görenligime, iýleňe minni görýänliklerine şeýle begenýän, iýlerini gowulýanlygyma
gatty öğrenbegen ýa şeýle programman diýen Anatoli Khitrova ýaman minnetdar Wodreslim detoksda bir öňgel ip görsem mone şol ýeterlik organizmda almaýan bolmaly smoothie üstü bilen smoothie'de ügeler görnüşde içegelenme doldurup gowy netijeler görýän bolmaly. Men şeýle gowy netijeler gördüm. Şeýle minnetdar Nasiba doktor, Enes doktor, sizede gollowuňyzda, görkezýän ýoluňyzda minnetdar. 109 kileden şu an 100 kilede durun. Ana görkezjim, Görünýärmi kaslaytda şu an? Görünýär. Hawa. Şeýle gowy netijeler gördüm. Men öňden köp zat ip görüpdir, seni tehel zat bilenim doýup bilýän, kenikde hiç ele ajamyz. Inne ukymy gowy sazlanny, ýörüşimiz gowlandy, bir işe bolan işeňligime ruhlandyrjy. Gupussan bir alacacık takınarsyň da gözle gaýmesin 90-60-90 bolup hemmekişden udanlyş barýan bolýar. Men ýenläňe gupus dip agra-agramda tanaýadyňaz, indi men ne diýip bolsa, figuralça bolup baran inşallah. Indiki çäreler Artık kalypy Özbegistandan gelip sen tanaman durmasyn ýene. Ne diýip bolsa ana şolarda gowulasym gelýär. Spasiba hemme minnetdar gollowda şeýle gruppada otyr, gruppada podдержка berýäňe minnetdar. Şo gollowlaryň bizi hasam ruhlandyrýar. Ana hemmelere de maslahat berýän. Bizde chatda ýene täjübe özelip etil guppuş ýaly çyjylawysymy we o da häzir näçe kiloýerde guppaýym siz bile gidip barýaňyz şu an? 9 kiloýerde. Oğlum 9 kiloýerde şeýle gowy netijeler alýar şu guppuş bilen täjübe gatty aktiw ýürütýärler Wodreslimde. Chatymyzda minnetdar size gatty gollaşýaňyz, täze gelenlere de maslahatyňyzy berip durýaňyz we sizi görüp motivasiýa indiki gelýänler sebäbi siziň действительно porulaňyz açyldy, kojaňyz gowlaşdy, täjübeli häzir ýakarlarynyň uşo ýüzi bir gat garanjyma kirlemtik ýakarlary barda şol açylyp ýüzi nurlanyp başlady. Uşo Wodreslimde gupuşan seni aýdasy melýän zat bar. Sen 9 kilo ýersäňem etleň sallanmady bilýärmiň, garnyň ştaýlaň sallanmanjyk. Gaýtym özü ýygnalyp barýar şeýlemi şol hiç artık sallanýan zat ýok. Uşo porulaň öňnäýil giýindi. Porulaň aýrly, ýylmanly kojaň şeýle gowy netijeler alyp barýar. Şoň üçin minnetdar Gurban özül size de şeýle begenýär şu rezultatlaryňyza we indikilere görülle boljaklaryňyza ananýar minnetdar. Nasiba Jumaýewa siziň aýtjak zadyňyz barmy kaýny? Goşşok zatlaryňyz bolsa size söz berýän. Wodreslim programmasyna действительно Gurban gözel gelinejek dogry aýtýar. Yüzlerim tek izleşdi diýe. Imенно şu taýda näme oňatlaşýar, kojasynyň gomestazy gowlaşýar. Uje şol özü ýanky toksinlerden çykyp organizm toksinlerden çykanyna uje 3-nji hepde has gladky ýylmana kolýar. Hasam täsirlerini bilip başlaýarlar adamlar 1-nji hepde biraz kynrak bolýar, 2-nji hepdeden uje belok goşulanda beğenip başlaýarlar, 3-nji hepde uje nähil diýsem ähli rezultatlar görünýär. Şonuň üçin ine bizde günde Wodreslim programmasynda Hitrowyň alyp barýan Wodreslim programmasyndaky köp spesialistler var. Şu taýda Roza M. Ýanky saç barada birazjyk aýdan zatlaryny goşasym gelýär-de şu taýda gyzlarymyza. Ne tolka biz iýmek, içmek bilen bolmaly, ýanky kojamyza çalmak bilen bolmaly. Gurban gözel gelinje häzir şol saçyna da maslahat beresim gelýär, ýanky ulanýan ine enebay Gılıcıva doğru aýtdyňyz siz. Şu ähli şu pestisid, gerbisid, ýanky şampunlar, ksinobiotiklar ulanýan gündeki zatlarymız bize organizma zıyanly täsir edýär. Ýanky şampunlaryň sastawynda da bize gerekdäl ähli elementler var, agyr metallar bar, biziň saçymyza, kojamyza gerekdäl zatlar var. Şonda biz näme edip bilýän ekenik, ýanky original sorta gelimizi ile vertera gel tapaw alfa gelimizi alyp ulanjak şampunumuza bir garışdyryp şon saçymyzy ýuwup bilýän ekenik. Şo taýda uje biziň kellämiziň saçynyň gomestazydan dogurlanýar.
saçın yeňleýe, daran wagtynda başgaça öyle blesk berýär. Уже оживлённый bolýar saç, o süpseýaly bolup duran oktan оживлённый saç bolýar. Başgaça. Özümem уже 3 gezekden bäri şonuň edýän, ähli maslahatyny edip gördüm. Ýanky spesialistiň действительно çağlarymda da edip gördüm. Действительно oňa täsir bar eken. Nämesi rezultatlar gaty gowy. Menem hemmeňize minnetdar dinläniňiz üçin. Sag bolun. Şeýdip gymmatly wagtyňyzy alyp dinläniňiz üçin köp sag bolun hemmeňize. Nasibam häzirine soraw geldi, saç kömek edermi diýip hawa sebäbi talas gelin daşyn okak görseňiz onu ýazylan ranozаживляющий efekti ýazylan we näme diýär saçyň mikrobiomasyny восстановить etýär. Saçymyzyň kökü bar ene näme kojasy, kellen kojasy. Hawa. Ve nämäni восстановить etýär? Saçyň lukavitsasyny восстанавливать etýär. Ve Roza M ol güýçli triholog imенно saç urunyny näçe ýyl işläp ýörün triholog. Ol näme maslahat berýär? Ýanky şampun elimize guýamyzda şu taýda original Forte, можно original Angi, можно Talas şeýlemi Nasiba doktor? Любойнан bir çaýny ложка, bir stolowy ложka näme saçyňyza görä goşup bilersiňiz, şampun bilen garýaňyzy azajyk saçyňyzyň düýbüni şeýle çalyşdyryp şampunlaýaňyzy bir munçyk şu taýda näme diýençäňiz, saçyňyzyň boýy bilen şeýle çalyňdaryk bir munçyk saklaňda smywać etip bilýäňiz. Eýýäm saçyň näme kökü, lukavitsasy, saçyň lukavitsasy we кожа волосяной покровың немесini tutuş mikrobiomasını sağlayan, восстанавливать etýän, ranozаживляющий эффект против перхоти, saçyň lomkasty üçin, häzirine milirke diýenlerken, himiýa diýenlerken saçyny ýa çalt agarýanlar daşy Roza M aýtýar şu talasany ýa ýankel biziň original önümlemiz, gellemez ulansaňyz saçyň ine her bir hepdeden ýa 2 hepdeden agaryp kraska gitýänler hem daşy uzun ýaşy period agarmasy 3 hepdeden zatdan gidip başlaýar sebäbi agarmasy haýyrly. Это за счёт укрепления корней волос. И олum näme üçin bolýar? Именно şu mikrobiomasy gowlaşýar saçymyzyň. Şoň üçin arkaýyn şu zatlary ulanyp bilersiňiz bize maslamyz we 7 örnüş düzümine ot goşulan şeýle gowy maslamyz we ona ýanky şampuny goşaňyzda şoň bilen jigem ýanky azajyk goşup geller bilen şampun bilen garyp ulansaňyz gurok gaty ýani milirkadan himiýadan soňky saçlar lomkast berenler şonam goşsaňyz вообще uhody gowy даже saunalara gideňizde şo ýagy alyp gidip ennamyza massaj etdirseňiz именно кожаň рыговой слоюny омоложение etmäge, ýanky rastяжкалар üçin gowy täsir etýär, blesk berýär, ýa-da омоложение berýär. Şoň üçin ulansaňyz gaty gowy täsir etýär. Şeýlem Nasiba doktor, onu hormatly agzalar dinläniňiz üçin minnetdar. Goşşak zadyňyz barmy ka Nasiba? Ýene bir şu öz kosmetikamyz boýunça aýdasym gelýär. Şol häzirki kosmetikamyz biziň häzirine köp adamlar aýal maşgalalary esasan da ýüzüne aras salan wagtynda уже soň krem çalýarlar, dogry dämi? Kremler hem olar her türlü krem ahyryn, onuň sastawyny zadyny okanymyz bilen onuň içini biz bilemiz ok. Şoň ýaly edip çalınan wagtynda şu taýdaky saçlaryna değýär, ýanky krem ýüzüne çalan wagtynda şol saçynyň aşağındaky derisine уже saçyda değýär. Şonda diýär, облысение başlaýar diýär. Bizim kosmetikamyzyň unikalnylygyny näme şonu ýörüte suratlar bilen görkezende näme edipdir? Ýanky syvyrtka, biziň syvyrtkamyz, kosmetikaň syvyrtkasy şeýle ýüzüňe arasalap, saçlaryň düýüne çalnanda hem diýär saçyň düşmegine aýyrdy diýär. Plus ýanky ak bolup durýar, saçlary agaryp durýar, şo taýda tegmiller, pigmentasiýasy ýokarlandy diýär. Ýanky gara tegmiller emele geldi, saçy garaldy diýär. Roza emeň maglumaty boýunça şo
krem zat, her türlü kremler ulanan wagtynda bizim kosmetikamyzda saçymyza ulansak saçymyz düşen ok eken, ziyanly täsiri ýok eken. Şonuň üçin öz kosmetikamyzy ulanmaga maslahat berýän täze kosmetikamyzy. Nasiba Jumaýewa, eger ruhsat berseňiz biziň partnerlerimize gyzykly bolsa, täze biziň plazma terapiýa kosmetikamyz barada kiçijek goşatma edilýän zat we biziň plazma terapiýa kosmetikamyz öz düzüminde biotikler saklanok. Şeýlemi sebäbi biziň plazma terapiýa kosmetikamyz ýanky luminariýanyň sitoplazmasy açylyp içinden ýanky luminariýan plazmasyndan ýasalan. Ol sitoplazmada bolsa näme we gaty gymmatly bolan egzosomlar bar. Somalar Başga kosmetikalarda himiki, sintetiki goşunlar bar bolsa, biziň önümizde bolsa näme bar? Imенно egzosom öýjükleri bar. Egzosom öýjükleri gaty gymmat önüm bolup durýar. Şonu siz bellek geçmeňiz gaýyş etýän sebäbi kosmetologiýada ulanylýan egzosomal nämeler diýen inýeksiýalar ýa kremler, köplençe egzosomlar inýeksiýalarda bolýar. Biz olary $100'dan, $50'dan 100'e inýeksiýa görnüşini nurýaz. Olar bahasy gymmat bolup durýar. Bizde bolsa gözüňize getirin, bir prosedurany $50, $100'dan urdurup kosmetologlary baryp urdurup bilýäňiz. Emma biziň kremlerimizde bolsa organik görnüşini bizde kosmetikamyzda bar. Ol egzosomlar näme etýär? Egzosomlar, конечно, biziň derimiz 5 hatdan durýar. Şo derimizdäki bar bolan sosочковый sloýymyzy, ýanky kollagen, elastin öýjükleriniň bölünip çykmagyny tizleşdirýär. 30-35 ýaşdan soň biz näme uza usulluk bilen ýanky bölünip çykmasy gowşap başlaýar-da kollagen, elastinin. Olar näme jogap berýär? Kollagen, elastin biziň ýaşlygymyza jogap berýär. Ýygyrt bolmaz ýaly, turgurmyz näme sagdyn bolar ýaly, ýüzlemiz sarpmaz ýaly. Şeýlemine görýäňizmi biz plazma terapiýa ulanýan ýüzlemiz nähili ýaşajyk odanjy. Şoň üçin plazma terapiýa bizde kollagen, elastinin awtomatiski bölünip çykmagyna ýardam berýär, ýakallamyzyň azalmagyna ýardam berýär. Dürtükleň ýeriniň bitmegine regenerativ, reparativ funksiýalar diýilýär. Regenerativ bolany dürtükleň ýerleri oýuk, ýerler olar, rubets ýanky воспалительный немелеň ýysagadlar şolaň bitmegine reparativ bolany восстановление ýanky rubetsleň tekillenip ýylmanmagyna ýardam berýär. Şonuň üçin biziň kosmetikamyzda da biotikler ýa-da toksiçki goşunlar, himik sintetik goşunlar ýok. Şonuň üçin daja Hitrov Anatoli näme diýär? Men biziň Vertera kompaniýamyzda işleýän partnerlerimizin ýene bir gede biotikler ýa-da zäherli toksiçki önümler ulanmasyn, şolaň ömrü uzak bolsun, her hili kesellere duçar bolmasynlar, ýanky geçdimi? Parikmaherler ýa-da köp kärdäki adamlar biotiklerle täsiri bolýar, köp duşýarlar we iň soňunda 3-4 ýyl, 10 ýylan duşmasynlar, конечно, ýöne bir ýerlerine onkologiýa, kista, mioma näme üçin köpelýär. Şolar şo kesellere duşan soň olar imенно öz professiýasy bilen baglaşdyran gynansagyň ýöne şo zatlar primoy связан, şo ýüze çykýan keseller. Şoň üçin ýene bir gedek bizi intoksikasiýadan, zäherlenmeden goramak maksady bilen Anatoli Hitrov kosmetikany näçe ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl şoň üstünde işläp bize arasda kosmetikany öňdürip berdi. Sonra berýärler-de ştaýda zorlaşany soradylar. Talas edin gyýlar gaty gowy davleniýasy ýokary adamlara wodroslim davleniýasy oýnaýan bolsa, şonu hökman pod kontrolem davleni. Nasiba doktor, sen özüň soragyna jogap beräý. Davleniýasy ýokary adamlara wodroslim häzirrek bolup ulanmany maslahat berýän. Siz näme diýäňiz? Davleniýasy ýokary bolýan adamlara ol şol wraçyň kontrolünde, kardiologyň kontrolünde bellenlen dermallaryny içip
girse bolýar, girmek bolýar. Öz-özünden davlenya dermanlaryna aýryp girmek bolanok. Egerde wraç şoňa nazначение beren bolsa, şol nazначениýesi boýunça ýuwaşlyk bilen giribermeli. Egerde birinji hepdede çydamaýan diýse, paka ýuwaşlyk bilen öwrenişdirip birinji hepdesinde bir wagtyna içip ýöremeli. Öwrenişenden soň ikinji hepdeden soň polnus muýza geçip gidiberýär. Paka öwrenişýänçe şoň ýaly etmeli. Davlenya hökman suratda ölçenip durulmaly. Ana bize kardiolog Lukmanymyz we Gülçihra Kamalowa biziň brilliant 2 karat derejeli liderimiz o da maslahat berýär. Ýöne ýanky Nasiba Jumaýewaň aýdyşýaly näme usullyjak bilen astarojna birden girmek agyrrak düşýär, ol jany sag adamlara da dogrusyny aýtsak gaty aňsat bolanok. Şoň üçin okudum dürtüň ýyzyny. Egerde dürtüň ýyzy gaty oýup, gaty rubcowy bolsa, köni rubets bolsa, uje o taýda gowy epitelizatsiýa geçen bolsa, ýagny ham örtüp uje rubcowy koja öwrilen bolsa, конечно, ony kynrak bolar, ýöne svejerak rubets bolsa ýa ýaňrak dürtüklen, ýa gaty bir köp ýyl geçmedik bolsa, 1 ýyl içenni 1 ýyldan köp wagt geçmedik bolsa, obновление кожи geçip ýankyýalyk ýanky ýylmanmaga ýardam berer. Eger köp wagt geçen bolsa, uje epitelizatsiýa geçer, rubcowatya geçer, oňa uje şlifowka, peeling zat etmeli. Obновление кожи uje kosmetologyň maslahaty bilen gyş aýlary näme edilýär? Peelingler edilip, köni keratozny koja aýrylýardy. Täzelenmäge has kömek etmeli bolýar. Ony kosmetology ýüz tutup bilersiňiz, Balkan welaýatyna Abadan Nazarova biziň Izumrut derejeli partner liderimiz we Mara welaýatyna men we menem maslahat berip bilerin we öz ýerleriňizde ýüz tutup bilersiňiz. Ýene bir gezek ýaňy sorag bolýatdy. Ýanky şampunlary biziň Talasa gelimiz ýa Forta original önümlemedi. Şampuny 3-4 näçe ýaşlary diýdi. 5-6 ýaşdan soň конечно edip bolar. Şeýlemi Nasiba Jumaýewa ýanky saçy uhodundan. Nabarot çağlara da goğol потому что biziň şampunlarymız eneş Glejwa Enebay doktor aýtdyňyza, şo ksenobiotiklar bar sastawynda. Şonuň üçin biziň gellerimizden sastawynda alginaty bolany üçin çağlara da обязательно bolýar şol. Edibermeli. Onuň противопоказаниýasy ýok. Şampuna çalıp, kellesini ýuwup, suw bilen ýuwup aýrýaňyz, hiç ýele toksiçnik galanok. 16 ýaşly biziň kosmetikamyz hawa uje arkaýyn ulanyp bolýar. Sebäbi ol uje kiçik ýaşlardan uje 9-njy klassdan başlap arkaýyn ulanyberin. 7-nji periodyna ýöne egerde dürtükli bolsa, конечно, ony ilki bilen biziň Vertera gellemiz bilen içini arassalan. Sebäbi çağlarda özüňiz bilýäňiz 16 ýaş eýem gormonalny splesk bolup durýar. Olar şu gormonalny fony sazlanýança birde gormony birden köp bölünýär, birde azrak. Şol periodlarda jahil dürtükler köp çykýar. Şol jahil dürtükler köp çykýan wagty biziň önümlemiz eger ip bilse Vertera gel ýa-da Lüboy Forta önümlemizin näme bizde wkusaboy görnüşleri bar, çağlar, ýaşlar şonu has aňsat kabul etýärler. Şoň üçin şonu berin, heme içeri arasylak gider. Sebäbi ýaşlar näme gazly suw içmän gowurýar, burger, has ýankyýal köçede, mektepde ýankyýal zatlar iýmän gowurýar, çorba, jitki önümlerken ýesleri gelenok, o zatlarym wlyat etýär. Hemde ýod biziň önümlemizdäki ýod olan galkyn şekilli mäzinnäki gormonal fonyny sazlaşmakda ýardam berýär. Şeýlem ýod defisitden çykarýar, ýanky çağlarymyz nerwny köp olur gadjetler ulanýar, telefonda olur uje olam ýanky ýod defisiti usugu bilýät etýär. Şoň üçin ýanky önümleri bir berýäňiz,
verteyre gelini maskacı kökmünde ulanyp bilýäňiz we dürtüklü kojalarda sötki eger wyspalenia goşulan bolsa, iriň zat bar bolsa, oňa uje maslahat berilýän mazlar ba, ony kosmetologlara ýüz tutuň, ihtiýology mazlar ba, iriňi aýyrmak üçin şonu hükman çagalaňyzda duýduruň, gysmak, gadagan, tebe bir dürtü gyssaň, tutuş töweregine ýaýraýa gan damarlaryň üstü bilen. Şoň üçin oň üçin atjelne ýüz tutup bilersiňiz. Hawa biomaskamyzam gatty gowy ýardam berýär. Bizde просто прелесть биомаска, восстановление, репарация, регенерация, противовоспалительный täsiri bar. Ýanky ihtiýa bolmazyny bir sagatçyk, ýanky 4 zona çalyp goýýaňyz, soň sypyrypçyk aýrarsyňyz we günne gün aşa biziň biomaskajygymyzy ulansaňyz, ýarym sagat goýmany maslahat berýän. Таласса гелимizde ранозаживляющий эффекти var. Talassa gelim это чудо. Arkaýyn maska görnüşinde ýüzüňizi ulanyp bilýäňizine awadan bize maslahatyny ýazýaşdaýdy. O kak görsek, gultuňyzy onu ýaşyp maska etseňiz derlemeňiz forsu iýsin aýrýar diýe minnetdar awadan jan gaty gramatny kosmetolog. Hawa onu soraglaňyz bolmasa, hemmeňize minnetdarlygymyzy kömek etýär, vertere geli saça çalsaň kömek berýär. Ýaňam aýtdyk, biziň ýanky волосяной покровымyzyň mikrobiomasyny sazlaýar, восстанавливать etýär. Sebebi şampunyň düzümindäki sinebiotikler, suwuň düzümindäki hlor we beýleki ulanýan himiki täsirleri bar bize howadan gelýän şolar näme boýatýar, saçymyzy milirk etýär, himiçiski täsirler etýär. Şolaryň täsiri esasyna ýaňam aýtdyk, üýtge ýaşap şoň normalny florasy. Daja ýüzümizde köprek sabun degirip, ýöne ýagly ýüzüp sabun bilen sabunla gezýär, güýçli ýuwjy serişdeler günne ulanyp spirtowy zatlar ulanyp dursak biziň kojamyzyň mikrobiomasy bar. Şolam üýtgeýär. Şoň üçin biziň vertere gelimiz ýene gaýtalaýar, talassa gelimizi şonu çalyp dursak, şo mikrobiomasyny восстановить etsek, immuniteti gowlaşýar we immunitetem görüşmek sposobnostiňi güýçlendirýär. Eýen bize ýanky gowy rezultatlary berip başlaýar. Yine soru geldi nasibam okusaňyz näme soru geldi? Beýleki Kusawoýlary geller ulanmak maslahat berilen ok. Kusawoýlary maslahat beremzok. Ýok, biomaska ýerine Ýok. ulanyň, verterany vertera ýerine ulanaýyn. Garmaň näme üçin garjak? Ol hükman däl ol. Onu başka soraglaňyz ýok bolsa minnetdar. Sag boluň Nasiba Jumaýewa, Kamalowa, Gülçehra, Abadan Nazarowa, size gaty köp minnetdarlygymy bildirýärin. Hemme Bägüljan size de minnetdar dinläniňizi. Hemmeňize Nasiba Jumaýewa ertir Özbegistana barýa wagt tapyp şu partnerlerimize bize gymmatly maslahatlaryňyz üçin minnetdar. Size Özbegistandan hem swäze çykyp şuň ýaly gerekli informasiýany berip durmagyňyzy haýyş etýär. Inniki Zoom'umyzda Kamalowa Gülçehra kardiolog hökmünde gatnaşsaňyz minnetdar bolardyk. Kamalowa Gülçehra, Nasiba minnetdar hemmeňize. Всех люблю, целую. До свидания. Sağ olun. Sağ olun.